В Центре общественных организаций Туркменистана завершился финальный тур конкурса «Твои узоры прекрасные», посвященный искусству кашмаваляния. Мероприятие, организованное Центральным советом Союза женщин Туркменистана, Национальным центром профсоюзов Туркменистана и секретариатом Национальной комиссии Туркменистана по делам ЮНЕСКО, было приурочено к объявлению 2025 года Международным годом мира и доверия, а также к 34-й годовщине независимости Туркменистана. Состязание объединило 50 мастериц со всех вилаятов Туркменистана, включая город Ашхабад и Аркадаг. Среди участниц были представители самых разных профессий – учителя, сотрудники музеев, медработники и многие другие. Elbette bu bahsesin gayretin bellemelerim Oğuzhan atamdan şugün köneçen devam edip gelen Türkmenin keçe basmak täbinin keçe güllemek desturunun öz oşluğunu saklanıp kalandığı hem de şugün kunun özünün bir döwrewaplığını ve şu ýylmyň şygary bolan halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylynyň aýratyn bir öz boluşlugyny keçe güllerine tündürmeginiň özü gaty büýtendirijidir. Şu edilýän bahseşikleriň ählisi öz milli gymmatlyklymyzy gorap saklamana, netillerimizi Türkmenin döwletlik görevlisi esasında däp esasında terbiýelemekle gönükdirilendir. Sebäbi terbiýanyň hemem şu dol derejeli şahsiýeti kemala getirmeň iň esasy başlangyjy ene ujağından, enäniň mehrinden we enäniň elinden öňýän şeýle ajaýyp senedinden we sungatyndan başlanýandyr. В первом туре участницы демонстрировали весь процесс изготовления вайлока, от отбора шерсти до плетения. На втором этапе мастерицы создавали вайлочные цветы, используя традиционные туркменские узоры, такие как ак-тюнюк, кыдыл-тюнюк, гөдөнөк, тайлан и другие. В заключительном туре участницы делились с публикой легендами и поговорками, раскрывающими глубину и значение искусства кашмаваляния. По итогам конкурса победу одержали рукодельницы из Дашигузского вилаята. Второе и третье места заняли искусницы из Марийского и Лебабского вилаятов. Праздничное мероприятие продолжилось яркими выступлениями известных музыкантов и танцевальных коллективов. Şuun mening durmuşumda ýatdan çykmajak pursatlaryň biri boldy. Toýlary goşa-goşadan gelýän Türkmenistan döwletimizde mukaddes garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllygy münasibetli Gülüň owadan bäsleşiginiň jemleýiji tapgyry geçirildi. Bu bäsleşiň döwlet tapgyrynda baş gaýryga münasip bolmak bagtymaňa da meýesser etdi. Ýene mamalarymyzyň miras galan keçe senetçiligini asyrlaryň dowamında zenanlarymyz sünnäläp sungat derejesine ýetiripdirler. Şeýle ajaýyp sungaty ýaş nesillere ýetirmek, onu dünýä ýaymak biziň mukaddes borjumyzdyr. Biziň üçin şeýle ajaýyp mümkinçilikleri döredip berýän zenanlary bagtyň ujagynda, sahawatyň saýasynda ýaşadýan milli medeniýetimiziň, mirasymyzyň, sungatymyzyň hak howandary gahrman arkadagymyza, arkadagy gahrman serdarymyza çäksiz sag bolsun aýdýarys.